Cemaat kakımın goňşulary bar eken, röwşenlik bir şahyr idimiz ağalar, şeýler talan eken men hayran galym oglany. Gel röwşençe özüm şaýratym meli. Adamlar men näçe toýda bolsam men ananyň birinji gedek görýän şol ýaly goşgudy diýen oglany gel röwşençe gel. Gelecekde şu wara, tüwelme sanwaty hakykyda aýtdy men röwşen birinji gedek görýän ýöne. Tüwelme gözlegmesen ussat diýdimiz ki röwşençe bir goşgyn bir ýanky maňa aýtyp berende birini aýtyp berersiň da, bolýarmy? Ondan kakaçan dowam eder-de. Döwrümüziň Kerim Urban nepesi, berdi nazar Hudaý nazary, döwrümüziň magtymulsy seňem bolsak, şeýler ýa diňledik kon tüwelme. Şu an goňşular bolup Arduul, Maral goňşu sizem çağırýar. Ha röwşençan bilelikde. Röwşeniňem bir goşgulary. Ardu edilýän, öwüt ünne etýän goşgular. Ana Cuma Murat kaka altın gence toylaryňyz gutly bolsun Allahjan. Süleymanjan bagty bolam. Allahjan görjegiňiz geljegiňiz gowluk bolsun goş owullaryňyz. Ay ýalgylaryňyz bolsun inşallah. Eden basardymyzdan özlerden goşgulamyzdan bir kusanan sow edip bereli. Bize bu ýazgyda beren bir bar. Hirne aqwalymyz ýaz bolup dursun. Asly halal bu mukaddes ojakda, ojar ody ýanyp köz bolup dursun. Her bir öýde hallanasyn sallançak. Her insana nesip etsin ak geljek. Melemi sıknanın dost dolu saçak içinde de halal duz bolup dursun. Bolsun gujuňyzda bir akça bağla. Çektirme ýalňyzlyk derdinden nala. Toylu günne götürülsün piyala. Aladaly günler az bolup dursun. Çalınsın gıjaklar çalınsın dutar. Ömrüňi şat geçir ol bir gün gutar. Ayrılmasın yigitlerden namys ar. Gyýlarymyzda uyat näz bolup dursun. Biziň üstümize saýa öý bolsun. Betişleri tiýde delin goý bolsun. Mukaddes ojokdamydan toy bolsun. Toylarymyzda aýdym saz bolup dursun. Ýene şuýda Rahimjan şeýler bir teklip bar. Süleymanjanyň mehriban käbesi altyn gençemiziň şanyna bir goşgy aýtyp bermekçi. Ene mehri kimin mehri tapylmaz. Muňa menem şaýat bolum köp gedek. Arzu edem ok ben tüccar baylığı ecem bu dünýede ýaşasa uzak. Çağalykda perwanadyň daşymda meni öpdüň her gün seher öreňdi. Maňa bu dünýede köp zat gerek däl. Ýetik käbem sen otursaň törümde. Sırkawlasam gecelerine oklaman. Gözlerdiň ejemjan derdime däri. Sensiň meni şu derejä ýetiren dünýä gelmegiň siz sebäpkäri. Ata babalardan gelýän bir söz bar. Cennet eleleriň aýak astyna eger dogry bolsa şol aýdylan söz diýmeksiz perişte ýeriň üstünde. Başoşumda jogap kärli bir işe. Maňa diňe umyt bererdin gollap. Ömür boyu götürsem de arkamda bir damja süýdüňem bilmen halallap. Eni mehir kimin mehir tapylmaz. Yoktur oňa hiç şuhy, hiç bahana. Belki ecem janyň mehir bolmasa, meger menim iýmezdim bu jahana. Mehriban käbelemiz dursun, dünýä dursun, mehriban ejelemiz dursun. Allah janmydama bu koddes ojoňyzda toy bolsun, ýaşar bagty bolsun. Perdent wagtyny wonmak nesip etsin Allah jan. Şaýda gonjaga sen haýyň oýçy. Beýik bolup at galyrmak isteseň, saýlan käriňden hiç eliň çekmesen. Şöhratly derejä ýeten bolsaň da ýyllyzdy özüňi göýekden asma sen. Allahyň ady sena bolsun dilinde. Haýyr sowap işler bolsun elinde. Ruhuň jepa çekmedi ýal öleňde diýirken galyp ýola gadammasma sen. Sabr kanagada ters gelmän ýoluň, bagtly hemde aýdyň bolsun ykbalyň. Ýöne welin her gyýyl almasyn täliň, gazanjyňam öz-özüňden gysma sen. Döwülen aýnada daranjak bolma. Her bir öň ýetene yaranjak bolma. Ýagşy insan bolup görünjek bolma. El gunaýdar beýikmi ýa, pesmi sen? Röwşençan, galamyň uçy ýiti bolsun, tüweleme, senne gelecek wa. Kimmi dünýäni tanalýan hakyky talandyň ýaýrasyn. Nesip bolsa bidem ýaýradar, bidem aýdar. Sen ýalaky gömülmeler, sen ýaly ýüze çykmaly ýyldız sen tüweleme. Yüreğinden kalbinden çıkan goşgular hakyky dürdäneler. Durşuna akyl, hazyny, öwüt ünne, akylyňa döneň. Sen ýalyň eçesi bolmagyn bag tüweleme. Tüweleme, tüweleme, tüweleme.